Bu video rolimizde men size Microsoft Word programmasının guruluşu barada aýdyp berjek. Onuň näme üçin niýetlenenini barada gurrun berip, onuň interfeýsi bilen tanıştyrmakçy. Biziň döwrümizde Microsoft Word dürli okuwlarda hemde professional häkmetde giňden ulanylýan programmalaryň biridir. Bu köp funksiýaly tekst redaktorydyr. Onuň kömegi bilen gelişikli owdan edip oňarylan tekst dokumentlaryny döredip, olar çap edip bolýar. Ondan başga da hatda elektron kitaplaryny hem döredip bolýar. İş meýdanynyň ýokarky bölегiniň merkezinde dokumentin ady ýerleşýär. Ýagny ulanjynyň dokumenti synhronize edilnäki ýazan adydyr. Ýokarky sag tarapda iş meýdany bilen işleýän komandalar ýerleşýär. Olaryň arasynda svirnut, ýagny iş meýdanyny yapmak hemde zakryt, ýagny programmany tutuşlugyna yapmak ýaly komandalar bardyr. Bular siz öňe ýöne bu videorolik täze öwrenjiler üçin hem niýetlenen. Şoň üçin şeýle maýda zatlar hem düşünürýär. Şeýlelikde bu ýerde ine şu düwmeler bar. Ol parametry отображения ленты diýip adlandyrylýar. Onuň kömegi bilen siz lentada ýerleşjek parametrleri saýlap bilersiňiz. Ine, şu gyzyl reňkiň içindäki meýdana lenta diýilýär. Muň içinde iş üçin niýetlenen ähli gurallar hemde wkladkalar ýerleşýär. İş döwründe siz lentany görünmez ýaly bölekleýin ýa bolmasa tutuşlugyna ýygnap bilersiňiz. Haçanda gerek bolany bolsa, ine şu üç düwmen kömegi bilen siz ony ýüze çykaryp bilersiňiz. Ýöne, eger de siziň işiňizde lenta pätgel bermeýän bolsa, ony gizlemekligiň hiç zerurlugy ýok. Öýdüni dowam edýäs. Whod düwmesiniň üstü bilen siz programma öz uçot ýazyňyz boýunça girip bilersiňiz. Hemde podelиться komandasy. Muň kömegi bilen siz dokumentiňizi onlaýna ýerleşdirip bilersiňiz. Ýagny сохранить в облако. Başgaça aýdamazda dokumentiňizi internetde synhronize edip bilersiňiz. Ýagny ony başga ulanjylar bilen paýlaşmak üçin, hatda ony bilelikde işläp bilersiňiz. Meselem ol, bir firmaň işgärleriniň bilelikde doldurmaly umumy iş dokumentidir. Indi bolsa, ýokarky çep tarapa geçýäs. Bu ýerde disketaň suratyny görýäs. Ol dokumenti synhronize etmek üçin gerekdir. Soňra bolsa iki tan strelka ýerleşýär. Olar programmada edilen hereketleri ýygyna gaýtarmak üçin, ýagny atmen üçin ýa-da gaýtalamak üçin gerekdir. Meselem, men iki söz, ýagny "Добрый день" diýip ýazdym. Egerde men çepdäki strelka bassam, onda meniň soňky hereketim ýygyna gaýdar, ýagny atmen bolar. Ene serediň, iň soňky hereketimiz "din" sözüni ýazmakdyr. Olam pozully. Egerde men şol strelka ýene-de gaýtalap bassam, ondan öňdäki hereketleriň hem ählisi aýyrlar. Ýöne sag tarapdaky strelka, çepdäki strelkaň tersine hereket edýär. Onu basyp men öňünden eden ütköşmelerimi ýygyna gaýtaryp bilýän. Şu taýda ýerleşýän iň soňky çetki komandamyz "Настроить панель быстрого доступа" diýip adlandyrylýar. Umuman aýdamyzda ýanky tereden znaçoklanmadan barsy "Panel быстрого доступа" komandasyna degişlidir. Isleňize görä onu funksiýalaryny köpeldip ýa-da azaldyp bilersiňiz. Oň üçin şol komandany açyp, onnaky spiskdan gereklisini saýlap, galoçka ýagny bellik goýmaly. Şeýtseňiz, bellen funksiýalaryňyzy menulardan, wkladkalardan gözläp tapmaly bolmarsyňyz. Olar ýanky znaçoklaryň arasynda ýerleşerler. Meselem men narysowать tablицу punktunu ýüze çykarasym gelýär. Men şol punktyň gawadyna galçyka goýan bolyn, biziň panelimizde ine şu znaçok ýüze çykýar. Haçanda men oňa basamda, myşkan kursory galama öwürlýär. Şol galam bilen men tablica döredip bilýän. Egerde galamy adaty kursora öwürjek bolsaňyz, klawiaturadan escape düwmeni basaýmaly. Bu ýagdaýda helki agzak geçen atmen strelkamyz täsir edenok. Gelin indi bolsa wkladkalara geçeliň. Birinji wkladka File adly wkladkadyr. Bu ýerde ýerleşýän esasy hereketlere faýllary döretmek, açmak hemde synhronize etmeklik degişlidir. Başka da bu wkladkadan dokumenti çapy uradyp bolar. Hemde общий достуp punktyny helki aýdan oblaka arxiwiň kömegi bilen
Onu bararyaly geçelge açıp bolýar. Ondan başga da bir näçe hereketler hem yerine ýetirip bolýar. Meselem, swedeniýa girip siz dokumendiňizi защита документа punktunyň üstü bilen gorap bilersiňiz. Onuň bir näçe görünüşleri ýüze çykar. Egerde siz başga adamlaryň siziň dokumendiňizi ütkötmeklerini islemeseňiz, onu siz ine şu rejimi saýlaň. Bu rejimde faýly diňe okap bolar. Bolmasa da dokumendiňizi parolin kömegi bilen hem gorap bilersiňiz. Ya bolmasa ütköşmeleriň sanyny hem çäklendirip bilersiňiz. Başka da bu menyuda siz dokumendiňizi çap etmekden öň onu proverka dokumenta punktunyň üstü bilen barlap bilersiňiz. Mundan başga da täze dokument döredüňizde siz dokumentin temasyna görä taýýar şablonlardan gereklisini saýlap bilersiňiz. Şeýlelikde file wkladkasy boýunça men size barsyny düşünürdim. Kom nastroyka hemde Word nastroykalary barada aýdamaza bolsa, olar has çylşyrymlydyrlar hemde professional ökte ulanjylara niýetlenenlerler. Häzirlikçe biz olary goýberýäs. Inniki wkladkamyz Glavne. Munno tekst bilen baglanşykly işler başlanýar. Ýokarky bölekde lenta yerleşýär. Men ol barada size häli aýdypdym. Ýagny onno iş gurullary hemde ütkötmek üçin ýagny redaktorlama üçin niýetlenen nastroykalar, saýlamalar yerleşýär. Berlin wkladkada lenta 5 bölege bölünýär. Birinji buffer obmeny, ikinji şrift, üçünji abzats, dördünji stili, 5-nji redaktirowany. Gelin olaryň hersini aýratynlykda görelim. Men käbir misallar görkezmek üçin dokumentda ine şu teksti yerleşdirdim. Birinji bölümi buffer obmeny. Ol programma üçinçiligi tarapyndan hödürlenýän Berlin maglumatlary wagtlaryny saklamak üçin niýetlenen arhivdir. Oň üstü bilen biz maglumatlary priложениýalaryň arasynda eýlek-beýlek geçirip ýa-da bir priложениýanyň içine kopya hem edip bileriz. Ýagny wyrezat, kopировать hemde wstavить operasiýalarynyň üstü bilen. Ýanky aýdanlamanyň bary teoriýadyr. Indi bolsa praktikada geçip görelim. Ine menne tekst var. Men şu teksti kopýanyň üstü bilen dokumentin başga bir bölegine geçiresim gelýär. Menne onu etmegiň 3 usullagyn bar. Birinjisi tekstin gerekli bölegini saýlap, buffer obmeny wkladkasyndan kopировать punkty saýlamaly. Soňra ýanky bölejigi goýmaly ýermede görkezip, ine şu wstavить значоgy basýas. İkinci usuly teksti saýlap, oň üstüne myşkan sag düğmesini basyp, kopировать komandany saýlap, ýanky usulla hem wstavить düğmesini basýas. Üçüncü usuly hem iň aňsadydyr. Ol berkidilen klavişlaryň üstü bilen ýerine ýetirilýär. Ýagny kopya etjek bolsaň Ctrl+C, ýerine goýjak bolsaň Ctrl+V. Şu usullardan peýdalanyp, siz tekstiňiziň islen bölegini alyp, onu gerekli ýere goýup bilersiňiz. Şu gural näme üçin ulanylýar? Ol, haçanna siz haýsam bolsa bir komandany saýlaňyzdy, meselem kopировать. Onu siziň kopya etmek üçin saýlan tekst bölejiňiz awtomatik ýagdaýda buffer obmeny bölümine geçýär. Ýagny helki aýdyk geçen wagtlaryny saklamak üçin niýetlenen arhiwa geçýär. Şol arhiwi hem biz şu ýanky strelkamyz bilen açyp bileriz. Ine serediň. Dokumentin kopya uğradylan tekst bölejikleriniň ählisi ine şu taýda yerleşýär. Soňluça olary gerekli ýeriňize goýup bilersiňiz. Stavit ýagny ýerine goýmaklygyň hem bir näçe usullary bar. Olary ine şu aşagdaky strelka basyp görüp bilersiňiz. Ýöne köplençe ýagdaýda goýmaklygyň adaty usuly ulanylýar. Bu bölümde yerleşýän soňky opsiýamyz ol format po obrazcu.
Ol tekstiň bir böleginiň aformleniýasyny, ýagny onuň görnüşini, oňarylşyny dokumentin başga bir bölegine ulanmak üçin gerekdir. Meselem, mende ine şeýle görnüşli sözlem bar. Men soňky sözlemiň hem edil şoňa meňzemegini isleýän. Ýagny şol şriftde, şol reňkde bolmagyny isleýän. Oň üçin men şol sözlemi saýlap, format babrastu komandany basýan. Şondan soň myşkan kursory ütgeýär. Ol funksiýanyň aktiv ýagdaýyndadygyny aňladýar. Indi men ýanky görnüşi ulanjak bolýan sözlemimi saýlaýan. Ine görüşüňiz ýaly, ýanky saýlan iki sözlemimiz hem bir-birlerine meňdeşdir. Inniki görýän bölümimiz şrift bölümüdür. Bu bölüm birinciden Inniki görýän bölümimiz şrift bölümüdür. Bu bölüm birinciden ulurakdyr. Ýokarky çep meýdanyndan şriftiň görnüşini saýlap bilersiňiz. Olaryň iň ýörgünlisi Time New Roman hasap edilýär. Çalaja saga süýşip, şriftiň razmerini görkezip bilýäs. Oň üçin bir näçe usullar bar. Birincisi, sagdaky şu strelka basyp, ýüze çykan spiskden şriftiň razmerini saýlap bilersiňiz. Ikinji usuly razmeri ütgetmek üçin ine şu nişanlary ulanyp bilersiňiz. Birinji nişan şrifti ulatmak üçin niýetlenendir. Ikinji bolsa ony kiçeltmek üçin. Üçüncü usuly bolsa berkidilen klawişlaryň üstünden amala aşyryp bilersiňiz. Onu siz ýanky nişanlaryň üstüne kursory eltip, sehel garaşsaňyz, ýanky aýdan berkidilen klawişlarymyzy görüp bilersiňiz. Dowam edýäs. Inniki parametrimiz bu registr sadlamasydyr. Ýagny nastroykasydyr. Ol nastroyka tekstda saýlanan harflary baş ýa-da setir harflara öwürýär. Onu siz başgaça hem edip bilersiňiz. Ine saýlanan registra görä tekstimizde şeýle ütgeşmeler bolup geçýär. Inniki gurul şu bölümde tekstde bolup geçen ütgeşmeleriň ählisini aýryp ýagny atmaýan edip bilýär. Meselem, men tekstiň bir bölegini saýlap, ýanky znaçoga bassam, ol başlanyç durkuna gelýär. Ýagny başdaky görnüşini. Inne bolsa gurullaryň aşaky toporuna seredeliň. Birinji, ikinji, üçüncüsü tekstda ýowun ýa-da kursiv görnüşleri ulanmak üçin gerekdir. Şeýle de tekstiň aşagyny hem çyzyp bolýar. Egerde siz aşagyny çyzmak isleseňiz, onda bu ýerde çyzyklaryň bir näçe görnüşleri bar. Şol sanyna olaryň reňkini hem ütgedip bolýar. Soňra bolsa tekstiň üstüni çyzmak üçin niýetlenen komanda ýerleşýär. Ýene adrak daga süýşdik. Tekstda подстрочный ýagny setriň aşagyna ýa-da надстрочный setriň ýokarsynaky görnüşini berýän komanda ýerleşýär. Soňra bolsa renk ütgetmek üçin hemde başga effektleri ulanmak üçin komanda ýerleşýär. Ine olary şeýle ulanyp bolar. Ýöne bu mentek bar däl. Has çylşyrymly ütgeşmeler nastroyk etjek bolsaňyz, onu ine şu sag burçda aşagdaky strelkany ulanyp siz ýörite menü geçip bilersiňiz. Bu ýerde ýerleşen parametrlaryň iň peýdaly gereklisi nişanlaryň aralyklarynyň ütgemegi hemde tekst boýunça dürli effektleriň ulanylmagydyr. Şunun bilen bugünkü sapağymyzy geçirip ýaz. Dowamyny inniki sapaklamada aýdyp berers.